iýdirýän bolsaň, iýdirip bilýän bolsaň, kabul senki diýip aýtdyma. İýdirerem o haramda, haram bolsun diýip men aýdanmyrna özüne. Inne bir geljekler, kösenmä weriň men şoň üçin edýän şudady. Inne bir geljekler, beýle bolmasyn o, özü çagyryp men ýalagam, killesi işläp, "Ey sen edýäniň näme o haýwan diýene de ýankyýarak ugrazat edip bilýär o bular o." Ýöne o zady hakykatdan etmäne bara. Duham çatmaýa bulan. Ya adam masul bilmeýär meni beýleki ýaş nemesini aýyrmadymla. Allah şükür. Allah'ın beren sile hormatyna şükür maňa. Şu taýda bara, şu zatlar başsany ber. Näçe oglan ýýdýär o meni. Agam näme o ýagdaýyň? Agam näme kömek o? Şolardan sorak görüp bolmana utançdy. Şolaň ýekece birinden özüme kömek soran bolsam. Ey oglanlar men hijo, men bir zat eder, men günümi görernödüm. Şo taýda galan türkmenden maro. Welayatda oglandan maro. Şolary bir zat etmeli o diýip. Men diýen ýazyşan zatlam duro men çyksam o. Gifeure diýen wamy diýip örenem maro. Muň arkasyna alyp ýazýanlar men size ýekece zat aýdaýyn o. Allah bara beýik zat. O getirip şutak dykýanja taliplerine yalvarıp ýazdyrýar. Gaýrat ediň men arkam tutaýyň, meni bir zaýalap otýur diýipler. Sen olaňam bir gün eder, 2 gün eder. Hakykatyň arkasynda himişe durjaklar bar. Hakykatyň arkasynda. Sen ýaly güjük 2 gün işini bitirip arka tutunjak bolma özüňe adamlary. Olar bir günler, 2 günler, 3-nji gün olara etmäne zadyň torar bolyn. Ana şonda kim durar sen arkanda? Men şu zatlar sen ýalak adama ýalwaryp on edip edemäga, men diňe hakykata orta atyp edip otyrna. Erkekmi etde 2 sany kagyzy öňalan bolup. $1,500 depozit, 20.000 TL elime gysdyrdyp. Men nädip men ýene Türkmenistana jaň etmelimi? Gelenmeý kaýbolly gaýrat ediň. Näme kowa geçmeli? O depozit bermeli. Sen ganjyk aňyrdan gelmäken söz berdiňa. Sen şotak bar dostum. Dostum sen. Näme bolsa da sen o doglansyňlay dostum. Dostum nesip bolsa sen göni bir aýjyk çydasaň bol. Ya öz ýanyma İstanbul'a getirerin. Diýmedik bolsaň. Ertire çykmaýyn o men o. Men sen ýalag üçin andam içetim melen ago. Şo sözlerdi getirdiň ara maňa konçunny. O ýanky ýokardaky gyzagaz ba. Saňa da jigim. Munnuňa Allah kessin. Tanap-tanamaga çykyp ýaljak fiilajygym bardy. Ýöne ananay. Inne olam ýokdur jigim. Şunýalak adamyň men nämedigini bilmäne geldim diýe özlerem görýän men çala ýalňyş gürlemede diýen mol 2 bol gutun atşan molýarlar. 2 däl bolar 2000 fanagam bolarna men hakykatymyň üstüni basyp bilmezler o. 2 däl 2000 fany bolaýsynlar. Men gözüm bilen gören hakykatymyň üstüni basyp bilenaklar şolar. Olar